Türkmenistanda ilatyň hökümetçi mollalara we il ýaşulularyna açaçan gaýtawul bermek bilen bagly wakalar ozal görülüp eşidilmedik derejede artdy diýip, bu ýagdaýlara şaýat bolan ýaşaýjylaryň we synçylaryň ençemesi aýdýar. Olaryň sözlerine görä, käte bu wakalar ilatyň hökümet propagandaçylaryny urup ýençmegine hem getirýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 10 fevralda ýurdun Ahal, Balkan, Daşoz, Lewap we Mary welaýetlerinden maglumat berdiler. Soňky hepdelerde Türkmenistanlylar köpçülük ýerlerinde, bazarlarda, toý märekelerinde, iş ýerlerinde açaçan görnüşde Berdimuhamedowlar siýasatynyň halkyň hakyky durmuşyndan dogululygyna üzüňe galýandygyny aýdyp, açaçan tanqid edýärler. Bu hili diskussiýalarda şükür edin, uruş ýok. Pensiýaňyzy dolu kesdi dagy näçek ähengli çykyş edýän hökümetçi aksakyllara, il ýaşulularyna, mollalara adaty raýatlar tarapyndan açaçan gaýtawul berilip başlandy. Diýip bu wakalara şaýat bolan ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde gürrüň berdi. Bellesek Türkmenistanda din wekilleriniň, şol sanda mollalaryň we ýaşullaryň köpüsi toýlarda we sadakalarda, dini çärelerde, oturan turan ýerlerinde döwlet siýasatyny wagyz etmekde. Prezidentiň alyp barýan siýasatyny mahabatlandyrmakda tanalýar. Soňky ýyllarda ýurtda din wekilleriniň mesçitlerde siýasaty wagyz etmekligi, ilaty sadaka bermäge ýa-da prezidentiň kitabyny okumagy çağırmagy. Şeýlede il ýaşullarynyň adamlary ogul gyzlaryny daşary ýurtlara okuwa, işe goýbermezligi, öwüt ündew etmek ýaly hadiseler barada berilýän habarlar hasta ýygjamlaşdy. Şeýle hem ýatlasak, ilatyň durmuş derejesiniň ýokarlanandygyny aýdyp, ýurtda aýlyklaryň, pensiýalaryň we beýleki döwlet kömek pullarynyň möçürini 10 göterim artdyrmak tejribesini besetmegi hem il ýaşulysy halk maslahatynyň soňky mejlisinde teklip edipdi. Ýöne raýatlar indi mollalaryň we ýaşullaryň edýän çykyşlaryna we çağırşlaryna açaçan jogap berýärler. Olar uruşsuz ýurdun halky şeýle aç, gowraksız, kömeksiz bolsa, şeýle de uruşsuz ýurdun goşuny şu derejede iýmitsiz, goşsuz, em dermansız bolsa, uruş bolaýsa näme bolar onda diýen ýaly gaýtawyllary berýärler. Adamlaryň arasynda hökümetiň propagandasyny edýänlere seniň özüň şükür ediber. Eger 2,5 kilogram ete ýetýän pensiýa sen üçin şükür ederlik bolsa, görnüşde jogap berýänler hem bar. Hökümetçi propagandaçylaryň muňa gahary gelip tanqidi pikirini bildirýän raýatlara Türkmenistanda da ine diversantlar, bulgukçylar peýda bolupdyr. Siz ýylyň agza birligini bozýançylar diýip hemisi bolşy ýaly syltygatýarlar. Diýip marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Emma ýaşaýjylar indi bu şyltak atmalaryň hem jogapsyz galmaýandygyny aýdýarlar. Şäherlerde adamlar bu hili hökümetçi molla ýaşullaryň şyltagyna göni köp halatlarda paýyş sözleri bilen jogap berseler, owa ýerlerinde köplenç bu ýagdaýlar propagandaçylary ýençmek ýa-da urmak bilen gutarýar. Häzir çenli şeýle wakalaryň bir näçesi boldy. Diýip bu ýagdaýlara şaýat bolan Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek Azatlykda bu wakalaryň anyk nirelerde we haçan bolandygy barada dolu maglumatlar bolsa-da redaksiýa çeşmelerimiziň howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Habarçymyz bular esasanam şu ýylyň ýanwar aýynda aýlyklaryň, pensiýalaryň we beýleki döwlet kömek pullarynyň möçürini 10 göterim artdyrmak tejribesiniň besedilmeginiň we goňşy Eýrandaky protestleriň fonunda ýygjamlaşyp başlandygyny aýdýarlar. Türkmenistanda aýlyklary, pensiýalary we kömek pullaryny her ýylyň başynda 10 göterim ýokarlandyrmak boýunça 20 ýyla golaý wagt bäri amal edilen tejribe şu ýyldan başlap besedildi. Häkimetler bu barada häzire çenli resmi beýanat bilen çykyş etmeýän mahaly ýurtda köçe ýol hereketiniň düzgün bozulmalary üçin jerimeleriň mukdaryny 300 göterime çenli ýokarlandyrdylar. Şeýle-de ýurtda azyk önümleriniň dürli görnüşleriniň, dermanlaryň, çağı imitleriniň we käbir beýleki hyzmatlaryň bahalary hem onlarça, käbirleri bolsa yüzlerçe göterim gymmatlady. Yerli synçylaryň bir näçesi raýatlaryň açaçan gaýtawul bermegi bilen bagly ýagdaýlaryň adaty halk bilen hökümetçi wagyzçylaryň arasynda ýiti gapma garşylygyň ýüze çykyp başlandygyny görkezýändigini aýdýar.
Türkmen reallıklarında bu hili ýagdaýlar bir tarapdan gatygen, sebäbi 30 ýyllyk ýapyklyk, üzgünlik we gorky siýasaty adamlarda öz pikirini aýtmagyň islendik görnüşde gadagan we repressiýa bilen baglanşykly bolmagyny düşünmekligi östürüp ýetişdiren bolsa, beýleki tarapdan soňky ýyllarda ýurdun siýasy ykdysady ýagdaýynyň göz görteli çagşap başlamagy ilatyň repressiýa gorkusyny peteldip başlady. Elinden bar hak hukuky ykdysady diriligi alynan il ahir soňy dymmagyny besedip başlady. Dip paytahtly siýasat synçy anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda Türkmen hökümetine ýakyn ygtybarly çeşmelerimiz ýokary derejeli häkimiýetlerde jemgyýetdäki artyp barýan sosial işçiligiň soňu bilen siýasy talaplara ulaşyp gitmek ähtimallygy babatynda güýçli howatyrlanmalaryň we dowluň bardygyna ýarlar. Azatlyk ýokaryda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun değişli häkimiýetlerinden, şol sanda polisiýa we din edaralaryndan resmi tesvir alıp bilmedi. Türkmenistanyň büdjet edaralarynda işgär ýetmezçiligi emele geldi. Ýaş we orta ýaşly işgärleriň işden meýletin çykmagyna degişli ýagdaýlaryň köpelmeginiň we ýurdun daşyna zähmet migrasiýa akymynyň güýçlenmeginiň arasynda käbir edaralarda zähmet pensiýasyna çykan öňki işgärleri işe çağırmak ýaly çäreler görülýär. Bu arada Azatlygyň Balkandaky we Libapdaky çeşmeleri habar berýärler. Balkanyň döwlete degişli edaralaryndaky ýagdaýdan habarly çeşmeňiň anonimlik şertinde aýtmagyna görä, saglyk we bilim pudagynda pensiýadaky ýaşy kadrlary işe ýygyna çağıryp başlapdyrlar. 10 ýyl ozal pensiýa giden ýaşy 70-den asyl mugallimlerden we lukmanlardan bilim hemde saglyk goruş resmiýetleri bolmanda 2 ýyl işläp bermeklerini soraýarlar. Şeýlelikde pensiýadaky lukmanlaryň we pedagoglaryň ensemesini ýysa gaýtardylar. Soňky 2 aýda pensiýadaky 10 adam täzeden işläp başlady. Dip yerli çeşme 10 fevralda habar berdi. Balkanly çeşmeler mundan öň pensiýa ýaşyda bolan mugallimlere we saglyk işgärlerine işlemäge ruhsat berilmänligini, olaryň işden çykmagy talap edilip, ýaş kadrlaryň zerurlygy bilen düşündürilendigini bellediler. Türkmenistanyň büdjet edaralarynda dören kadrlar ýetmezçiligi resmi derejede boyun alınmayan uzağa çeken ykdysady çökkünlüligiň we ilatyň durmuş derejesiniň pese gaçmagynyň arasynda ýüze çykdy. Balkanawatda 25-50 ýaş aralygyndaky lukmanlaryň, şepaat uýalarynyň we muallimleriň tas ählisi daşary ýurtlara, Russiýa, Germaniýa, Polşa ýaly döwletlere gitdiler ýa-da gitmegini dowam etdirýärler. Bu bolsa onsuzam ýetmezçilik edýän medisina we bilim işgärleriniň sanynyň göz görteli azalmagyna getirdi. Dip yerli çeşme aýtdy. Hususan da bilim edaralarynda mugallimler ýetmezçilik edýär, yerli häkimetler çäre görmäge mejbur bolup, pedagogiki okuw jaýlarynda bilim alýan studentleri okutmak işine çekmek çäresine hem seredýärler diýip ýene bir çeşme aýtdy. Balkan vilayet bilim müdürlügi, bilim ministrliginden Aman Kikilov we Beki Seytakow adyndaky mugallimçilik mekdeplerinde bilim alýan Balkanly ýaşlary we Mahmuly Uniwersitetiniň 2-nji we 3-nji ýyl taliplerini okuwlary gutarýança iş tejribesi hökmünde isletmek torady. Ýöne onuň bu haýyslary kanaatlandyrylmady. Dip çeşme gurrun verdi. Şeýle-de Balkanly çeşmeleriň sözlerine görä Sowetiniň energetika pudagynda gaz we agyz suw edaralarynda, avtotransport hyzmaty karhanalarynda ýeti kadr ýetmezçiligi döräpdir. Işden gidýänleriň sany ay saýyn köpelýär dip çeşme 10 fevralda aýtdy. Azatlyň habarçylary Türkmenistanda saglyk bilim işgärleriniň, harbiýleriň, guruluşçylaryň hem beýleki kadrlaryň işden çekilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň köpelendigini soňky 2 ýyl bäri ýygyderli habar berýärler. Emma olaryň sözlerine görä şu ýylyň başyndan bäri kadrlar ýetmezçiligi hasda köp gözi ýylýar. Büdjet işgärleriniň eline düşýän ortaça aýlyk 2000 manat töwereginde bolup, bu Merkezi bankyň kursy boýunça 571 Amerikan dollarynyň tekel gowrak, gara bazaryň narhy boýunça 100 Amerikan dollaryna barabar. Ýurtda haritler we hyzmatlar gymmatlaýarka hökümet ilad üçin öňden bolan sosial ýeňillikler ýatyrdy. Şol ozalky ýyllardan tapawutlykda aýlyklar hem pensiýalar 10% ýokarlandyrylmady. Livap vilayatynyň mugallimleri hem ýaşaýyş derejesiniň petelmegine diýenýärler. Azatlyk radiosu bilen gepleşen yerli mugallimler işlerini taşlap daşary ýurtlara gitmege meýil edýänligini gurrun berdiler.
Üstümüze yüklenýän tölegsiz borçlaryň sany gün saýyn artýar. Etrapda zähmet çekýän bolsaň hepde azyndan 3 gezek diýen ýaly pagta gitmeli. Täze ýyldan ähli zatlar gymmatlady. Aýlyklar hem indi göterilmeýär. Mal garamy satyp daşar ýurda işe gitjek. Dip köýten dagly mugallim aýtdy. Libabyň darganaty etrafynda işleýän ýaş mugallim goşmaça sagat alyp işlese de aýlygyna gün görüp bolmaýanlygyny gurrun berdi. Uzak etraplarda mugallimlaryň azlygy üçin aýlygyna goşmaça pul goşulyp berilýärdi. Hepdelik 36 sagatdan artyk sagat alyp bolardy, emma häzirki ýaşaýyş derejesinde gazanjyň iýmeti zordan ýetýär, diýip mugallim aýtdy. Adatlyň habarçysy bilen gürleşen ýeni bir Liwaply pedagog özüniň ýokary derejeli mugallimdygyny we aýlygynyň ýokary hasaplanýanlygyny, emma onuň güni görmek üçin ýetmeýänligini aýtdy. Aylığım 3300 manat. Bir hepdede bu pul yok bolýar. Hökümet nire seredýär. Onsuz hem durmuş gymmat. Indi aylıklaryň ýokarlandyrylmagy hem ýatyryldy. Bu siýasat adamlary horlaýar. Hökümetiň habary ýokmy? Liwap vilayatynyň bilim müdirligindäki ýagdaýdan habarly çeşmeler vilayat resmiýetleriniň mugallimlaryň arasyndaky nägililikden habarladygyny, emma ony bilim ministrligine ýetirmek beýlede dursun ýagdaýy hatda agdamagyň hem gadagan edilýänligini aýtdylar. Edarada aýlyklaryň galdyrylmajakdygy hemde muallimlaryň işlerini taşlap gitmekçi bolýandyklary hakynda edilýän özara gürrüňleriň binanyň çäginde edilmezligi tawşyryldy. Bolýan panikany merkeze ýetirmekden geçen, hatda gürleşmegi hem gadagan edýärler. Beýle gürrüňleri merkeze ýetirmek gadagan diýip ýygnakda başlyk bize aýtdy. Dip çeşme anonimlik şertinde gurrun verdi. Ol Türkmenabad şäheriniň çäginde 41 sany mektebiň bardygyny we her mektepden şu ýylyň başyndan bäri adyndan 2 adamyň işden çykanlygyny gurrun verdi. Azatlyk radiosu Liwap vilayatynyň bilim müdirliginden we Türkmenistanyň bilim ministrliginden resmi görnüşde tesvir alyp bilmedi. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti J.D. Vance 9 fevralda Ermenistana baryp, Birleşen Ştatlaryň araçylygynda gazanylan parahatçylyk ýalaşygyny goldamak we Washingtonyň Sewitde sowda energiýa hem täsir maksady üçin möhüm hasaplayan strategiki ulag geçilgesini öňe sürmek üçin Kafkaza 4 günlük saparyna başlady. Trump'ın administrasiýasyndan şu wagtçaçyn Ermenistana sapar eden Birleşen Ştatlaryň iň ýokary derejeli resmisi bolan Vance paýtaxt Yerewana bardy. Bu ýurdun Garabag sebiti boýunça 40 ýyldan gowrak dowam eden çaknaşygy bet etmek maksady bilen Birleşen Ştatlaryň araçylygynda Äzerbeýjan bilen baglaşan ýalaşygyna gol çekeninden 6 aý çemesi soň boldy. Vance premier ministr Nikol Paşinyan we Ermenistanyň beýleki ýokary derejeli resmiýetleri bilen duşuşar we soňra 10-njy hem 11-nji fevralda Äzerbeýjanyň paýtagtynda resmiýetler bilen gepleşik geçirmek üçin Bakuwa gider diýip Aktam habar berdi. Meniň pikirimçe biz Ermenistanyň dünýäniň bu sebitinde ykdysady ösüş üçin möhüm gural bolup hyzmat edip biljek nokodyna ýetdik. Bu bolsa parahatçylyk ýalaşygyny dowam etdirer we saklar. Şeýle hem Ermenistanyň halky üçin we meniň üçin esasy Birleşen Ştatlaryň halky üçin uly abadançylyga getirip biler diýip Vance Paşinyan bilen duşuşyga barýarka aýtdy. Şonuň üçin biz bu zatlaryň üstünde işlemegi dowam etdireriz. Bu sapar diňe möhüm ädimdir diýip Vance belledi. Onuň bu saparynda 2 ýurt bilen ykdysady gatnaşyklary östürmäge uly üns berilýär. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri munyň Ermenistan bilen Äzerbeýjanyň arasynda ynamy östürmäge kömek etjekdigini aýtdylar. Parahatçylyk ugrundaky ýoluň bir bölegi hökmünde teklip edilýän 43 kilometrlik gara ýol, demir ýol geçirgesi halkara parahatçylyk we gülläp ösüş ugrundaky Trump ýoly diýilip adlandyrylýar. Ol Ermenistanyň içinden geçip Äzerbeýjanyň Naxçıvan eksklawy bilen baglaşdyrar. Şol bir wagtyň özünde Orsiýatyň hem Iranyň daşyndan aýlanyp geçýän täze gün dogry gün batar sowda arteriýasyny açar. Ermenistan we Äzerbeýjan 1980-nji ýyllaryň ahirinden bäri Daglyk Garabag sebitinde çaknaşyklary baştan geçirdi. Bu sebit halkara derejesinde Äzerbeýjanyň bir bölegi hökmünde ikrar edilýärdi. Ýöne etniki Ermeni separatistleri tarapyndan uzak wagtlap gözekçilikde saklanýardy.
2023-nji ýylyň sentýabr aýynda Äzerbeýjan harby hüjümünden soň Garabağyň gözegçiligini ýygyň aldy. Geçen Tomusda iki ýurduň liderleri onlarça ýyl dowam eden çaknaşyklara, şol sanda iki tane doly möçberli uruşyň soňuna çykmak maksady bilen Washingtonyň araçylygynda uly ulalaşyk baglaşdylar. Bu ulalaşyk Birleşen Ştatlara Günorta Ermenistanyň Iran bilen serket ýakatyndaky territoriýasyndan geçjek tranzit geçirgesini östürmek üçin kärende hukugyny berýär. Geçirge ahir soňy demir ýol liniýasyny, nebit we gaz geçirjilerini, şeýle hem süýümli optik geçirjilerini öz içine alır. Bu bolsa haritlaryň we soňra adamlaryň hereket etmegine mümkinçilik berer. Adam hukuklaryny goraýjy Ermeni toporlarynyň 20-den gowragy ýansy açyk hat iýerip, Birleşen Ştatlaryň vitse-prezidentinden häzirki wagtda Äzerbeýjanyň türmelerinde saklanýan Ermenileriň boşadylmagyna kömek etmegi sorady. Garabağ bozgunlarynyň topory Paşinýanyň resmi öýüniň öňünde miting geçirip Wanstan tutsaglaryň boşadylmagy üçin basyş etmegi sorady. Geçen hepde Äzerbeýjanyň harby sudy uruş jenaýatlary boýunça sud prosesinde Ermeni separatist liderlerine uzak möhletli türme tutsaglygyny berdi.